Çağlar Gorumun Halkara Günü münasibetli döwletler köşkünne bayramçylyk davrasy geçirli. Davranyň dowamynda bu ýerde terbiýelenýänleri hormatly prezidentimiz Ferdar Berdimuhammedowyň we Gurbanguly Berdimuhammedow adyndaky howunarlygy mätä çağlar himayet bermek boýunça haýyr sahawat garnasynyň we jemgyýetçilik guramalarynyň adynyň sowatlar goşurly. Durmuşy geçirilýän asyrly başlangyçlaryň netijesinde häzirki döwürde bu sinawasynyň däp bolan dawrlar hil taýdan täze many mazmuny bilen baýlaşdyrly. Ýurdumyz şaýagylaryň bähwetlerini we hukuklaryny gorumak işini dünýä bileşigine raýdaşlyk bildirip, bu ulgamda öňde goýulan möhüm wezipler çözmäge jogapkärlik şemeleşýär. Çağlar vardı hemme taraplen alady, olaryň beden we ruh taýdan sagdyn ösmek üçin amatly şertleriň dördülmegi. Ýaşaجyk türkmenistanyň bilim almagy, saglyklaryny berkitmägi we hukuklaryny üpçünedilmegi Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy, Gahrman Arkadamyň başyny başlan. Bu häzirki wagtda hormatly prezidentimiz Ferdar Berdimuhammedow tarapyndan üstünlikli dowam etdirilýän durmuş ugurly syýasatyň möhüm ugurlarynyň bir hökümine çykyş edýänligi bellerlikdir. Şaly waka münasibetli döwletler köşkünde terbiýelenýän şagylar özleriniň taýýarlan aýdym sazda çykyşlaryny ýaş nesliniň sazlaşykly ösmek ugruna dördüp berýän şertler üçin döwlet başdanymyza we Gahrman Arkadamyza çeksiz hoşallyklaryny beýan etdiler. Hemde mähriban topragymyzda berkarar dilen parahat durmuşymyzy we güllep ötüşi wasp etdiler. Çağlar Gorumun Halkara Gününiň milli feninamamyzyň şany fenileriň hatyryna girdilmegi ýurdumyzyň ösüp gelýän ýaş nesliniň hukuklary we bähwetleri babatda Milletler Birleşiginiň esas goýucu kadalaryny agrarlygynyň beýany bolup durýar. Türkmenistan Birleşik Milletler Guramasy tarapyndan kabul edilen şaganyň hukuklary hakynda konvensiýasyny tasdiklap, Birleşik Milletler Guramasynyň ýeri ýürütülüşdirilen idaralarynyň biri bolan UNICEF bilen ýakynan hyzmatdaşlyk edip gelýär. Bu özünün ýaşaجyk raýatlar üçin oňyň durmuş şertlerini üçin etmekde ýokary jogapkärçilikli şemleşýänligini görkezýär. Garaşdy, beýtarap Türkmenistanyň ýaşaجyk raýatlarynyň awadançylygyny üçin etmekde ägirt uly netijeler gazananlygyny önemli aýtmak bolar. Häzirki döwürde ýurdumyzda ösüp gelýän ýaş nesliniň sazlaşykly ösmegi, bilim almaklary, boş wagtlaryny gyzykly we peýdaly geçirmekler üçin amatly şertler dördülli we degişli kanunçylyk binýady kemale getirildi.